garaz kimin kimdigi ahir soň bilinýär. Bilmän geçdik näderdik? Şükür alhamdülillah. Gow zatlary görsöň ýürek ýylinýär. Görmän geçdik näderdik? Şükür alhamdülillah. Bu dünýäde aglanýar. Bu dünýäde gülünýär. Gülmän geçdik näderdik? Şükür alhamdülillah. Gözi ýaşlyny görsem ýürek bagrym dilinýär. Dilinmese näderdik? Şükür alhamdülillah. Kişa ýagşylyk etseň ýagşy sözler diýilýär. Diýilmese näderdik? Şükür alhamdülillah. Bir dünýäden gitse ýene bir dogulýar. Dogulmasa näderdik? Şükür alhamdülillah. Gözüň bilen görülýär. Ýürek bilen duýulýar. Duyulmasa näderdik? Şükür alhamdülillah. Ýadgardyňam ey Allah. Ýalkadyňam ey Allah. Ýalkamasaň näderdik? Şükür alhamdülillah.